Sen kim gyz jagad? Bilemo. Adyň näme? Bilemo. Adyňy bilemokmy? Hı. Kimiň gyzy ejen kalkan kim? Bilemo. Men hiç de bilemo. Kimler diýerler size? Tekeler. Kimler? Tekeler. Düşünemokmy? Tekeler. Sen onda teke gyzlar, şeýlemi? Hawa tekeler. Wagşy düşmanyň bu ýoksa galatyny uran zarbasy gençime ykballaryň köküne girdi. Şol aýlygan jeňde ýalňyz galan näbelli teke gyjagadynyň çäleği bolsa, düýbünden ters geldi.